Bismillahirrahmanirrahim. Hamidan we musalliyan amma ba'd. Bu şirin ünvanı durmasak bolmaz. Onda diýen musulmanlar näme? Şol Kur'an asmany kitap bolsa hakykatda. Şol Hudaanyň kelamy bolsa, we ol Hudadan hak bolsa, we ol peýgamberen ber hak bolsa, şeriatymyzdan musulmançylygymyzdan biýmanymyzdan ber hak bolsa, şol iman şol Kur'andan üstüwar mahkam dursak, Resulullah'ın sünnetine Allah Teala farzyna amal etsek, bizler beýte barmaly bolsak, Huda Teala'nın has ýaşy bendesinden musulman bendesinden bolýan bolsak, onda näme? Wa peýgamberleriň müjanyşyny orna oturýan, berteme oturýan Kur'ana ýe bolgany ulamalar, mollalar bolsa, onda näme? Onda şol ähli Allah'laryň hem katarynda, şu mollalaryň hem katarynda sapynda ölsegem alsagam durmasak bolmaz musulmanlar. Bu şeýle kulak asaň, onda näme diýip bir aziz dostumyz bitip şol wagtda, o mana şu pillahynda okulmanya okyp geçipdirler, emma munyň liýikde galypdyr. Benim şuňlar görüp ýörün we şu buğunumy jaýa turdy. Şonu hem şol wagtda bir ýadywalyk edip, şol kadimki edilen ahlat, kadimki edilen şora bilendak edilen rahmetleriň barasynda mitilen şiirken şol wagtda bir ýadywalyk etmeni şunu özüme lazım gördüm. Kulak atsaňyz hemme gepini düşürsiňiz. Ahla Allah'laryň hem katarynda ansagam ölsegem durmasak bolmaly. Allahu ekber diýip janyň barynda bidin kafirleri urmasak bolmaly. Biyezu goýmýar eger alsalar, dini ýenjip basyp kabda salsalar. Ehli Kur'an ehlillalar ölseler, Hudaýa bul jany bermesek bolmaly. Senkiseye diýip dini bozanman şu kafirlere köpüre gulam bolyp takka gezenen dağlaryna uyip dinden azannan kısmattanam bolsa görmesek bolmaz. Halklar näseşösün ýok halka sözüm, kafirleň alanyn görmesin gözüm. Kafirleň ýüzüne düşmesin ýüzüm. Kur'ana ya İslam'a, ya millete, ya namusa, ya imana hıyanat etmeyin özüm. Alında merdana durmasak bolmaz. Alsa alıversin ne yese ediversin. Ha bular else bilir bay var alsa. Bilir tenhay edip oturanın bilen şu başnasa hıyanat boljak ol. Kur'ana hıyanat boljak, İslam'a boljak, imana boljak, millete boljak, namusa nenge namusa oglan şoga boljak. Persbil başnasa hıyanat edip edenden ölen uğdan onun. Allah Teala ne näme diýjeksen? Bize berdik millete imana elden berdik barjak malna. Na ayalym maldyna gaýdy maldy hemmeden elden gitdi. Na Kur'anyň maldyna imanym galdy. Bir canım var meniň özge canım ýok. Bir Hudadan başga mehribanym ýok. Saadattan ya şehadetden başga hanymanım ýok. Ele şemşir alyp turmasak bolmaz. Nung canım bolsa hem ýolunda gurban. Kimin ýolunda gurban? Kafirleň ýolunda mı? Nauzubillah ýok. Hudanyň ýolunda gurban. Kur'anyň ýolunda gurban. Din İslamyň milletiň ýolunda, imanyň İslamyň ýolunda gurban. Huda razi bolsa galarma arman. Jahad etmek bolsa özünden terman. Çıkayın meydana bir sellem durman. Kafirlerden gorkyp boynumam burman. Dağdaş dere daw yürmesem bolmaz. Bir cana bir ölüm hemişe teyyar. Hoş bol yana hoş bol bilmesen eyyar. Yörük cennet bilen hürlerini söyyar. Din için bul cani bermesek bolmaz. Kafirlerden gorkyp Kur'an-ı pagi. Elden berip bolmaz halyk tagi. Mehneti dünýanyň ajaldyr çägi. Ta jany berinçek durmasak bolmaz. Danyň düşmeni serim. Edeyin meydani uruş bilen gerim.
İmanım bolmasa yok boljak yerim, meydanda merdana durmasak bolmaz. Bilse musulmanın bar men yani, şul hakykate. Wafadar bolsalar dine sen yani, şul geplere oylansalar min yani, köprü kafir gorin turgun yani, kafirler gelen daw turmasak bolmaz. Candan gorkyp yatsaň baglanar eliň, hakyga döstünden baglanar diliň. Elinde galmyor gyz ayal duluň, ağlarsyň vay waylap agan soň juluň. Zulüm ağman ka turmasak bolmaz. Bir taraf yasaňam turandan beter, münkurleri qawlap urandan beter. Kafirleň baryny gırandan beter, yetseşirin jany bermesek bolmaz. Biyedu goýmyor Kur'an bileni, haka bende Resula ummat bolani. Onsoň dost tutmaňlar haram öleni, yetseşirin jany bermesek bolmaz. Nam Huda. Ýaşy bitenen bul dostumyz, aziz musulmanlar, awa yürekleri imany kawy eken bu şeýiniň, imany joşgun eken bu şeýiniň Allah tebarek ve teala jaýyny cennet etsin we serdar seyyid şuhada ilendirsin. Allah tebarek ve teala hemme musulmanlar cennetten öýle jaý bersin, hemme tawfik we akal akydany rast bersin. Amin ya rabbal alamin.